Bäşinji jelese Mowlewiniň fetwalaryny açyklamaklyk hakynda. Bu jelesede mowzugymyz-da bolsa Kuran bilen hadys bilen adamlary, musulmanlary gümrah etýärler, ta ol zamany ki Kurandan, hadysdan dogry fetwa berip berýän ulamalaň yzyna düşülmese. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Muhterem musulman doganlarym! Bu jelesede berjek gürrüňim şol geçenki jeleseleň täkmelesi. Geçenki jeleselerde men Hanefi mezhebiň Tabakady fukaha diýen düzgünden aýdyp berdim ki men Hanefi mezhep men diýip her bir ady ahun, mowlewi, şeýh, hafyzy Kuran, tahassuf fykh Hanefi okyp oňa sylag hormat tekli mufti diýip aýdylýan ýa türkmen illerinde palan tagsyr diýip aýdylýan şu ulamalary ki men Hanefi mezhep diýip aýdýarlar ta zamany ki Mujtehidi mutlaklyga ýetmese-de, mujtehidi mukaýýetlige ýetmese-de, mujtehidi fil mesaillige ýetmese-de, hiç wagtda başarmaýarlar Kurandan, hadysdan höküm çykaryp-da millete fetwa bermekligi. Ondan etekidäki tabaga ulamalardan-da, olar näme etmeli? Olaryň wezipesi şu ki, Hanefi mezhepde ýaňky Eshabut terjih bar, şu Eshabut terjihiň aýdanyna gulak asyp-da, Hanefi mezhepde şol fetwa berlen gowullary millete aýdyp bermeklik bar ahim şi endaza haklary bar, özlerine fetwa çykarmaklyga olaň haklary ýok. Ymam Şafii rahmetullahi aýdyp berdim. Ymam Şafii rahmetullahi aleýh-de şol ikilenji garnyň adamsy, haýrul kurunyň adamsy, we la ýahillu, halal däl ol bir alyma, ol bir ahuna, ol bir mowlewiýe, ol bir şeýhe, ol bir tagsyra Kurandan, hadysdan fetwa bermeklik tadamaniki şi, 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 palança ylmyň adyny sanap, şu şeraýatda şonda bolmasa halal däl şeýle ahuna fetwa bermeklik diýip-de ola syrahadan teswir edip goýupdyr. Muny men size açyk aýdaýyn, Ymam Şafii rahmetullah şu aýtýan şeraýaty türkmen ilinde hiç kimde tapylmaýar, bütin Iranda-da hiç kim tapylmaýar we jahanda belli-belli ulamalar Barahym, şoň bir gapdalyndan barypda barahym, mezhebiň içinde ijtihad edip başaramasa musulman dogan, belli bir derejeli adamlar, alymlar bu wagt dünýede tapylmaklyk kyn ýaly. Ymam Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleýh, o näme diýdi? Her kim dört, 400 müň däne hadys, eger ýatdan bilse o-da senedi bilen, şol adam Kurandan, hadysdan, hadysdan millete fetwa berip başarýar diýipdir. We men size açyk aýdaýyn, şeýle bir alym şu wagt bütin jahanda musulman doganlarym tapylmaýar ýaly. Tapylmaýar hakykatynda. Ymam Malik rahmetullahi aleýhi 500 müň hadys diýip aýtdy. Indi dykgat ediň musulman doganlarymyza, şu wagt şi gürrüň şu mowlewiň üstüne-de. Mowlewi mowlewi manatlar biziň türkmen ilimizde kän. Selefi men diýip özlerine bir görseň men wehhabi diýipler özüne garşysyndakylar osmani diýip ýene bir zat lakap goýup. Şu forum Kuran hadys Kuran hadys diýip berler kän musulman doganlarym. Dykgat ediň musulman doganlarymyza, Kuran bilen ahadisi Resulullah sallallahu aleýhi we sellem biziň başymyzyň täji gözümiziň nury. Muňa hiç bir şek ýok. Her bir musulmanyň ýanynda Kurany Azimusşanyň Nebi aleýhissalamyň mübarek sözleriniň iňki göňde, iňki balaterin depedäki makam derejeliginde muňa musulman doganym hiç kimiň şeki ýok. Ýöne gürrüň şuň üçin musulman doganlarymyza Kurandan hadysdan kim fetwa berip başarýar? Muşkul ştada. Muşkul ştada. Inälikiň özi pygamberimiz näme diýipdir bilýäňmi? Ýehudiler 71 bölek boldy diýýär. Näçe? 71 bölek. Mesihiler 72 bölek boldy diýýär. Meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir. Şuň 72-si hakykat ýolda dä, dogry ýolda dä. Köp gümrahylar şolarda bar. Eger çendiki şolara bar hem umumy surda musulman diýip aýdylýar. Emma şol dykgat etmeli zat şi, şol ýetmiş üçüň içinden ýekeje bir jamaat, o-da haýsy jamaat, men bilen ýaranymyň ýoluny yzyny tutan diýip aýtýar. Biziň etigadymyz şol ähli sünnet wel jemaat bolup düşýär. Dykgat ediň musulman doganlar şuny aýtjak bolýan o-da, şi ýetmiş üçi jamaat, ummeti Muhammet sallallahu aleýhi we sellemden hemmesinde Kurandan hadysdan gürrüň bar. Hemmesinde metjit bar, jamaat bar, azan bar, şo tekbir bar, jymga bar, jamaat bar, haja gitmeklik bar, arazaý bar. Hemmesiniň menberi bar. Her gaýsy gürrüňlerinde Allah şeý diýýär, pygamber şeý diýýär, Allah şeý diýýär, pygamber şeý diýýär diýip aýtýar-da. Ozam şada muşkil şi. Munuň her gaýsy Kuran hadys diýip dur. Her gaýsynyň ilerki gaýrakysy ýok. Ýokarkysy aşakysy ýok. Her gaýsy Kurandan hadysdan özleriniň delili bar. Muşkil şada musulman doganlarymyzda şu arada Biz näcire bileýli ki şul adamyky Kurandan hadysdan bize hokum berýä, hokum çykarýa, şuň aýtýany dogry Hudaý bilen pygambaryň aýdanymy ýa ýa şoňa tersmi? Inäki Mowlewi de fetwa berdi-de. Mowlewi nähili fetwa berdi? Inäki Sehi Muslimiň kitaby meň gapdalymda dur. Sehi Muslimden bir rowaýat getirdi. Muny pygambaryň hadysy ýaly edip aýtdy. Bir adam şeý diýýär diýip aýtdy. Ahyrda fetwa berdi Hezreti Aýşe razyýallahu anha zenanalar saçyny gersine çenli pat gulagynyň ýumşagyna çenli şu arada kesjek bolsa kesamaly diýip aýtdy. Kim aýtdy? Bir mowlewi aýtdy. Hötjeti näme? Kuran hadys. Şuarlary näme? Kuran hadys. Kuran hadys barka mezhep nämä gerek diýýär diýip duran şuňa meňzeş biziň türkmen ilimizde kän musulman doganlar. Emma eden işi näme boldy? Sahih Muslimdäki asan hadysde ýani pygamberiň sözi däl. Aýdan adam heleý däl, ýani Hezreti Aýşe däl, bir erkek adam. O aýdan adam-da bar ahym, men pygambaryň heleýlerini gördüm diýip aýdan-ak, Kâne ezwâjun nebi şu forumda diýýär. Hany-ki gören zady-da ýok. Bir adam eke kale bilen kalatyň parhyny bilenak. Kale erkek adam aýtdy, kalet heleý aýtdy diýip aýtdygy. Şu bir ikide erkek bilen heleýiň arasyndaky parhyny bilmän duran bir ady mowlewi ahun gelip Kurandan, hadysdan fetwa bermeklige näme sebäp boldy? Bütin ummeti Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň zenanalary Pygambaryň lanatyna giriftar bolmaklygyna sebäp boldy. Çünki Pygamber aleyhisselam heleýleri gaýtarypdyr, nehy edipdir. Näçe däne şuň hakynda hadys bar, serahadan Pygamber aleyhisselam nehy edipdir zenanalary erkek adamlara meňzeş bolmaklyga. Halynki erkek adamyň saçy Pygamber sünnetine görä şu gersine çenli, ondan göňde lemme diýýär, jemme diýýär, wefre diýýär musulman doganlar. Kemiň gürrüňi owalky jezeferde geçip gitdi. Ozam şuny aýtjak bolýan, dykgat ediň musulman doganlarym bolsa, her bir Kuran, hadys diýen bilen şoňa aldanmaly däl. Aldaýarlar. Şu wagt dykgat ediň nälekem şi. Erejebaý-da şu wagt Erejebaýyň üstünde nagadar sogap bejeripdirler. Nagadar namaz bejeripdirler. Sen göze şolar nirden delil getirýärler? Kurandan, hadysdan delil getirmeýärler meger şolar. Ýa ölüleri çagyrmaly diýip beren ahulla, mollala, meger zahyran öz ýanyndan özleri Kurandan, hadysdan delilleri ýokmy? Ýa aýy, kyrky, ýüzi ýyl dogry diýip berenler? Ýa süfräň başynda eliňi galdyryp doga etme diýip berenler? Ýa jynadan namazdan soňam eliňi galdyryp doga edip, tebärek ýene bir zat okyp berenler? Ýa gabryň başynda iki däne agaç dikip-de, palany näzir adam, Ýagşy adam diýdirip berelle. Ýa zenanaň ýüzüni manaň suratyny açyp-da, açmaklyk gerekýä diýip berelle. Ýa şoňa meňzeş bu Mowlud hany okyp-da, Mowlud hany dogry diýip berelle. Şuňa meňzeş musulman doganlarym. Ýa zenanalary metjide getirip berelle, Hanefi mezhebiň içinde. Ýa zenanalar gabrystana barjak bolsa, baramaly diýip berelle. We şoňa meňzeş nagadar mesailleri ki, o dogry, o dogry däl diýä, aňlasaňyz weze, şulaň her gaýsy öz ýanyndan öz näme etýä? Kurandan hadysdan delil getirýärler-de. Emma biz haçan bileýli şulaň Kurandan hadysdan getiren delaillary çyn Allah Taala bilen pygambarymyzyň aýtýan. Dykgat ediň öde iki zat aýtyp bereýin men. Bir alamaty emeli bar. Şu ahun mollalar ki Kuran hadys diýip daýanýarlar. Bir alamaty emeli bar. Amal taýdan sen gözüň açyp görübilýärsiň. Muňa ylym gerekge, muňa bilim gerekge, muňa ahun-mollalyk gerekge. Iki gözüň açda gözde, nämäň gözde, owal başdan. Iki zat aýdaýyn, şoň üstünden hakykata ýetseň bolýar. Ki Amanly ahunyň aýtýany dogrumy, palan ahunyň aýtýany dogrumy, palan tagsynyň aýtýany dogrumy. Owal başdan musulman doganyň bolsa, amaly gözläň. Aýtýan kepi bilen bolup ýörşüni gözläň. 119-njy aýat, Sure Tobany oky, Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren erkekler, zenanalar, ittakullah, Allahdan gorkuň, we kunu ma'as-sadikin, dogruçylar bilen boluň diýýär Hudaý Tagala. Ýöne aýtýan kefi bilen bolup berşler deň gelýän ahun-mollala bolsun, jamaatla bolsun, haýsy bir zat bolsun, şolar bilen boluň diýýär Hudaý Tagala. Ine şu şu Kuran hadys diýip türkmen il arasynda-da az däl-de gynansak-da diýip bererler. Şolaň bir amalyny gözläň, wahan şolar Kuran sünnete görämi? Ýaň başlyklary Allah Taala hemmejigimizi rahmet salsyn. Dünýeden gidende gyzylja çekdirme şo tada ýedi gün bardy. Girseň auzubille, çyksaň bismille şo tada bardy. Hawa, hany Kurany sünnet? Nirede Kuran sünnet? Oňa-muňa Osmany diýip at dakyp, özlerine Towhidi diýip at dakyp duran Kuran-sünnet şoar bilen gezip beren ahun-mollala türkmen ilarada, gardaşym, şyla şol Osmany diýip berenden ýekeje birçe parhy bar. Gar, başga näme bedgat bolsa aralarynda bar. Bir parhy näme? Bir Hudaýy sygynýarlar. Öwlüýalar çagyranaklar. Galan näme bedgat bolsa aralarynda bar. Hany Kuran-sünnet musulman doganlar? Pes onda göze şu dona girip, Pygambaryň sakgalyny goýup, pygambaryň täjini goýup, ahun molla bolup bererdiň, hemmesiniň sylag-hormatyny saklaň. Bi ehtiramy et diýip aýtdygym däl. Emma ol adamlar, ol ulamalar ki aýtýan kep bilen bolup berşi deň gelmese, ýaşaýşy deň gelmese, aýalynyň hejaby, gyzynyň hejaby, gelniniň hejaby, iýeri, içeri, goşulyşýan ýerleri, barýan ýerleri Kuran-sünnete mutabyk bolmasa musulman dogan maňa saňa şolar. Bara haýygatynda ýani görelde bolup başarmaýarlar. Dogry ýol kökedýän bolup başarmaýarlar. Ne yaparym sen bir adam ki öz aýtýan kemini özi amal eden aga gardaş. Saňa ne yaparym ýol kökeşek o. He? Saňa ne yaparym ýol kökeşek. Bu bir gurduň. Ikinjiden musulman dogan dikkat ediň öze. Adaşdyrylmajak bolsak bizleri Kuran hadys bilen şu dört mezhebe gaýym durýan ulamalaryň yzyna düşmeli. Ýöne men Hanefi mezhep diýen ne? Mezhebiň dogry içindäki mufta bihi fetwa berlen kowullara amal etýän ulamalar bilen biz bolmaly. O näme diýip? Çünki mezhep maňa saňa elekden geçirilen ýok. Mezhebiň içinde bir ulamalary bar, ki şolar Kurandan, hadysdan dogruja musulman doganlarym fetwa berip başarýan ulamalarmyşdykle, Ymam Azam barmyşdyk, şägirtleri barmyşdyk, arka arka şu ýola alyp gelipdirle, şolar Kurandan, hadysdan musulman doganlarym maňa saňa fetwa berip başarýarlar ki, şolar beripdir, şu zatlar düzüp goýupdyrlar. Näde kim dykgat ediň özi, Kuran hadys biziň gözümiziň nury. Başymyzyň täji, muňa şek ýok. Emma näçe rowaýat okyp bereýin. Kuran, hadys, ol bir zaman maňa saňa hedaýete sebäp bolýar. Adamlary şo bilen biz hedaýete getirip başarýas, ki bizde Kuran hadysdan dogry höküm çykarmaklyk ýagdaý bolsun. Mukaddeme Kitabul Mejruhinde gelýär. Awwalky jildiň 42 bilen sefesinde Abdullah ibn Wahb rahmetullahi aleýhden nagl edilipdir, Men 360 alymdan, muhaddisden, peýdalandym. We eger Leýs ibn Sa'd bilen Ymam Malik rahimehumullah bolmasa men gumrah boljakdym diýýär. Dykgat ediň öde, 360 alymdan, muhaddisden, hadys aýtýan ulamalardan peýdalanypdyr. Ymam Malik bilen Leýs ibn Sa'd bular fakyh, fukahala, Kurandan, hadysdan näparyň höküm çykarmaklygy bilýän ulamala, şol ikisi bolmasa men gumrah boljakdym diýýär. Ony o näme diýip beýle diýip soralanda, Onda şo aýdypdyr şeýle şeýle aýat ahadysyň arasynda gadan taaruz bar zahyren bir-birine ters gelýär zahyren jur gelenak şo arada men heýran bolamda şolaň ýanyna baramda şola maňa oňa amal etme muňa amal et bu delil bilen muňa amal et diýip diýip suraty musulman dogany şola maňa ýol kökezdiler diýip. Indi Risalaň 276-dan sefesinde, 284-den sefesinde, 245-den sefesinde, 284-den sefesinde ştada biziň ulamalarymyz bir hadysdan fetwa berjek bolsaň 160-dan eýläk şert aýdypdyrlar musulman dogan. Şu şertleri kim bilýär? Men-ä bilemok. Türkmen il arasynda, bütin Iranda hiç kim bilýän ýok. Ine alekem, şu bir muhteser mufid kitap usuly hadysdyr. Teýsir musuly hadys. Bir ahun gelip şu Kurandan hadysdan näpir höküm çykarylýan biljek bolsa, Höküm çykarmaň gürrüň däl-hä, näpür höküm çykarylýan biljek bolsa, şu başda şuňa meňzeş kitaplary okaýyn o-da, şuň içindäki tälifler zatlar bar ahym. Eger şu bütin türkmen ahunlaryň içinde birini tapsaň şuny ýekan-ýekan saňa aýdyp bersin. Ine eken bu Nurul Enwary gözle. Şu biziň Hanefi mezhebiň öz usul fykh diýip şuň içinde baran Kurandan, hadysdan höküm çykarmaklygy gözle ine eken. Şejere şeraýyt edipdirler. 300-den 320, 310 däne şeraýyt mesaýylar edipdirler. Şu zatlary musulman dogan kim bilýär? Gynansakda hiç kim bilenak, bilmez ýerden mufti azamy falan falan diýip bar şu suratynda öz ýalyny özi Kurandan hadysdan höküm berip Erejebaýyň arazasyny ölüleri çagyrmaklygy aý gyrky ýüzi ýyly zenanaň ýüzüni açmaklygyny mowlud hanyny şuňa meňzeş adam keldi towjih etip geldi. Osam ýene-de bir rowaýat edeýin. Fadl ibn Dukeýn rahmetullahi aleý, Ymam Buhary rahmetullahi aleýhiň meşhur ussatlaryndan. O diýýär-de, Men hadysleri öwrendim diýýär, emma Ymam Zuhryň ýanyna giderdim diýýär. Ymam Azamyň şägirdiniň ýanyna giderdim diýýär. Ta ki maňa şol elekden geçirip berdi. Oňa amal etme, muňa amal et, o dil bilen muny amal etme diýip diýýär, maňa şum elekden geçirip bererdi diýýär. Ýa ta kem Abu Zinad Abdullah ibn Zekwan rahmetullahi näme diýýär? Allah bilen kasam diýýär, biz Kuran, biz hadyslar diýýär, fukahalardan öwreneris diýýär. Hem şananyňky Kurany diýýär, öz ehlinden öwrenişimiz ýalyk diýýär. Ondan şo musulman doganlar, muň hakynda rowaýatlar beter kän. Sözümiň gysgasy musulman doganlar, Kuran bilen, hadys bilen biz gomrah edilmejek bolsak, biz ýoldan çykarmajak bolsaň görýäňä ýoldan çykaryp durlar gynanakda. Ýaňy aýtdym a, ne kadar mesaýylar aýtdym. Şularyň her gaýsynyň öz ýany özleri öz oýlaryna görä Kuranda hadysdan delilleri bar. Haliki ýalňyşýarlar. Eger bir Kuran bilen hadys bilen gomrah edilmejek bolsak musulman doganlarym ýekeje ýol şy. Behterin ýol şo. Şondan ýazsaň ýazan ýeriň dört mezhebiň etigady bir. Şy etigady bilen etigatlaşmaly. We her kim öz furuatyny şo Kuran hadysdan höküm çykaryp bilen ulamalar bar. Şolaň aýdanyna görä bolsak şoň bereketi musulman doganlarym dünýe ahyretimiz abat bolar. We hiç kim bizi Kuran hadys bilen malahym ýoldan azaşdyryp başarmaz. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.